Bir sabat günü İsa sinagogaların birine halka öğretýärdi. Ol ýerde 18 ýyl bäri içinde hassalyk ruhu bolan bili bükük bir aýal bardy. Ol iki eplenip asla dikelip bilmeýärdi. İsa onu görenne ýanyna çagyryp, "Naçar, sen çekýän ejirlerinden halas boldun," diýdi. Onsoň İsa ellerini aýalyň üstüne goýdy welin, ol şo bada dikelip Hudaýy şöhratlandyrmaga başlady. Emma İsa'nın hassa aýaly sabat günü şifa berenne gahary gelen sinagoga başlykany halka ýüzlenip, işlemek üçin 6 gün bardyr. Şifa tapmaga sabat günü däl, başga günlerde gelin, diýdi. Reb İsa hem ona, "Ey iki yüzlüler, sizin haýsy biriňiz sabat günü öküdüňizi ya eşeğinizi ahyryň başyndan çözüp sowy ýakmaga äkitmeýärsiňiz." Bu aýal 18 ýyllap şeytan tarapyndan baglanan Ibrahimyň gyzydyr. Eýsem sabat günü bolan üçin ol bu zynjyrdan azat edilmeli dälmi? diýdi. İsa bu sözleri aýdan wagty oňa garşy çykanlaryň hemmesi utandy. Halk bolsa onuň edýän ajaýyp işlerine begenni. Onsoň İsa, "Hudaýyň şalygy näme meňdeýär? Ony näme meňde deýin?" Ol bir adamyň öz mellegine eken garçysa tohumuna meňdeşdir. Ol ösüp agaja öwrülýär. Uşlaram onuň şahalaryna höwürtke ýasanýarlar, diýdi. İsa ýene de söz açyp, "Hudaýyň şalygyny näme meňde deýin?" Ol hamyrmaýa meňdeýär. Aýal 3 kersen uny birje bölek hamyrmaýa goşsa da, tutuş hamyr çiýşýär, diýdi.